şehire taşına çıktım. Yine şu an saat neçe oldu şu an saat 9 olup var ya. Böyle tüm yani 9'a 5 minutta. Tüm yani hiç yerde tok yok. Ana görüyorsunuz ben taşımdan yine. Yine ama karanlıklık alıyor diyeyim mümkün. 10 min tok ya 3 tane adam yok. 10 min ya yine 2,5 saat yok. Hiç şey mümkün değil. Teredine hiç kimde yok. Tüm. Beylek ovalarda, beylek etraflan ovalarına da şunayalım. Ya dine bidin peşanal taraf şunayalım. Gatya. Şol 10 min'nin içinde haydap telefonunu darıyada koymalı. Hem beylek zatlan uyumalı, 10 etmeli, min etmeli. Şu 10 min'nin içinde yetişecek ol, pelek ol ya. Ne hili? Min kimi yüzlenmiyorum, mari vilayet, mari enerji stansiyasına yüzlenmeli mi? Ya mari grese yüzlenmeli mi? Kimle yüzlenmeli? Yoldaşlar bir cevapkärçilik duyun şu elektrostansiyada işleyenler, podstansiyada işleyenler özünüze bir cevapkärçilik duyun. Tok olmasa hiç de edip olmayanını bilýäňiz. Halajenlikler daýa, 2 halajenligim daýa boldy. Kime seslenmeli? Türkmenistanyň ägürt uly ýerasty baýlyklaryny we energiýa eksport edýän ýurt bolmagyna garamazdan öz halkynyň garaňkylykda galdyrylmagy kabul ederliksiz bir gapma garşylykdyr. Kanunsuz ýagdaýda döwletiň başyna gelen, häzirki goşadyrnyk içindäki hökümet ýurduň baýlygyny halkyň awadançylygyna sarp etmegiň deregine şahsy behbitlerini arap ýurduň çökkünligini has hem çuňlaşdyrýar. Annegilde Saparowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistanyň energetiki ministrligi ilaty elektrik energiýasi bilen üpçün etmekden ejizdir. Halkyň başdan geçirýän bu uly kynçylyklaryna garşy goşadyrnyk içindäki hökümetiň görkezýän bipartlygy we iş başarnyksızlygy dolandyrşy gatlygyň halkdan ne derece daşlaşýandygyny ýene bir gezek äşkar edýär. Başdan geçirýän bu paçygaly ýagdaýlaryňyzy sosial mediýada paýlaşyň, sesiňizi çykaryň ýa-da ýagdaýyň agyrdygyny görkezýän videolary bize iýerin. Halkyň hak hukugyny goramakda bize goldaw berin.